Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutyna geçirilen dawaryl maslahata gatnaşçylar ýurdumyzda sport ulgamynyň ösürilmegine, halkary ýarışlaryny geçirmäge ýokary derejede üns bergenligini aýratyn natamak bilen bu aladalar üçin hormatly prezidentimize hoşarlyklaryny beýan etdiler. Kuraş boýunça Aşgabatda geçirilen dünýä çempionaty ýurdumyzyň sport elemindäki awraýynyň belentdigini äşgär etdi. Elbette belent sepetleri yetmek bizim türgönlerimiz üçin hem esasy maksat öwrüli. Perwanlarymyz bu ýarışa toplumlaýyn taýýarlyk gördüler. İşçiň taýýarlyk ýeňşe bolan adam her perwanyna maksady okunlyk töretdi. Sport çärelerine köp taraplaýyn giňerim berilmegi ýokary netijeleri üçin etdi. Netijede türkmen türgönleri altyn medalyň 5-sini, kümüş medalyň 6-syny, birinji medalyň 4-sini eýlediler. Bu üstünlük geçenki dünýä çempionatyna gazanylan netijeden ören ýokary. Sport ulgamyna gahrman arkadagymyzyň amal aşyran işleri, hormatly prezidentimiziň sport özgörtmeleri türgönlerimiziň üstünlük gazanmagyna uly ýardam etdi. Dawaryl maslahat ýurdumyzda sporty ösürmek boýunça amal aşyrgan işleri üçin hormatly prezidentimize bulgamyň ýokary derejelere ýetmegini binýadyny berkden tutan gahrman arkadagymyza hoşarlygyň öz bolşuly beýany urildi. Kuraş boýunça paýtagtymyzda geçirilen dünýä çempionaty öz bolşuly sport bayramçylygyna urildi. Bu ýarış dostlugyň, agzybirligiň, hoşniýetli gatnaşyklaryň dawarlanýanyny äşgär etdi. Bu ýörelge Türkmenistanyň daşary siýasatyna esasy urdur. Perwanlarymyzyň ýokary netijeleri gazanmagy geljekki üstünlikler bilen berip barlar. Biri-birinden tapawutly tutuşykly netijesinde ussatlar öňe saýlandylar. Belen sepkitler türgünlüğün ýygyderli taýýarlygynyň sazlaşykly işleriniň netijesi boldy. Hormatly prezidentimiziň nagtaýşy ýaly durmuş strategiýasynyň möhüm düzüm mele bolan sport ulgamyna döwlet siýasatynyň baş maksady sagdan we ruhylent nesilleri terbiýelemekden ibaratdyr. Sport munyň özi güýçüň, gözelligiň, saglygyň hemde täze belentlikleri ymtylmanyň dost soňundagy potolanyrmagyň ýüze çykmasydyr. Şu wagtda Türkmenistan ýakyn şeýle hem uzak möhletleýin geljek üçin sagdan durmuş ýörelgesini, beden terbiýany hemde sporty ösürmäge we wagt etmäge önüktirilen ajaýyp çäreleň durmuşa geçirilmegine oňyn göreli görkezge.